Öňüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Azatlygyň YouTube'daky sahypasyndan göne eferde siz bilen men Ýogşan Nurwan. Biz bugün siz bilen Türkmenistanyny garaşsyz jurnalistleriň iş şertleri, ýagdaýlary barada gurrun etmekçi bolýarys. Ma'lum bolýarly, jurnalistleri gorumak barada komitet nowatdaky hasabatny ýa-da pikir soramalaryň netijesini çap etdi. Şol netijelere görä şu günni 1 dekabra çenli şu ýyl öz isteýäpli türme basylan, türmede saklanýan, gözeneginiň arkasynda saklanýan jurnalistleriň sany dünýä boýunça 251 sany. Geçen ýyl bu görkezji 262 jurnalistden ibaret bolan bolsa, ondan öňkü ýyl 259 jurnalist bolupdyr. Öz isteýäpli türme basylan. Şol wagtda Türkmenistanyny bu ýyl sanygda türme basylan jurnalistleriň ýokdugy aýdylýar ýa-da Türkmenistan türmede jurnalistler saklayan yurtların sanygyny arasynda getirilmeýär. Sebebi bir jurnalist, garaşsyz jurnalist Sapar Mehmet Nefesguliýew Türkmen türmesinden azatlyga çykdy. Eýsemi Türkmenistanyny jurnalistleriň, garaşsyz jurnalistleriň öz işini etmäge mümkinçilik tapýanlygyny aňladýarmy? Ýa-da şeýle diýip bolarmy? Elbetde ýok. Türkmenistanyny hemmelerin bilşýäli Medeniýet duruşuny döwlet kontrollugyny işleýär. Türkmen medeniýetyny esasy gahrman prezident Gurbanuly Berdimuhammedow we onuň ogly ýa-da agtygy Kerimoğlu bolup durýar. Ikinji tarapdan Türkmen medeniýetyny ýa-da Türkmen mediasyny görkezleýän ýagdaýlara görä Türkmenistanyňky ýagdaýlary tanqid edip bilýän, meseleleri gozgap bilýän hem diňe prezident Berdimuhammedow bolup durýar. Hökümet maslahatlarynyň görnüşi ýaly prezident Berdimuhammedow häkimet başyna geleli bäri ministrleri, häkimleri, beýleki ýolbaşçylary, hatda gaziýet jurnallaryň ýolbaşçylaryny hem özi belliýär, öz aýrýar. Şoňlan bir wagtda kemçilikleri görkezýän hem kemçilikleri görýän hem prezidentiň özi bolup durýar. Emma başga adamlara kemçilik görmek hem kemçilikler aýtmak hem bolanok. Garaşsyz jurnalistler bolsa hemişe idarlanýar. Azatlygyň jurnalistleriniň taryhynyň belli bolşýaly, tejribesinden belli bolşýaly. Azatlygyň ýurdun çar künjegini işleýän jurnalistleri uzak ýyllaryň dowamyny idarlanyp, ýanylyp, gorkulyp belli. Hatda olaryň maskala agdalaryny, garyndaşlaryna hem azar berli. Mysal üçin Marw vilayatynyň biziň bir näçe habarçymyz bar. Olar azatlyga ýygiderli maglumat berýärdiler. Emma olar ýaşullaryň öňüne maslahata çağırılıp, gorkulyp, häkimetler tarapyndan haýbat atılıp, öz işlerini behetmäge mezur edildi. Şeýle ýagdaý ýurdun beýle künjeklerini işleýän jurnalistleriň hem başyndan geçdi. Şoňlan bir wagtda Aşgabatda işleýän jurnalistlerimiziň köpüsi, azatlygyň jurnalistleriniň köpüsi Sapar Ögüzberdiýewden, Rahim Esenowden başlap Asrul Bayri Hasenli esasan türmeden geçdi. Olar türmede saklanýar hem gorkuduldy. Şoňlan birlikde Türkmen medeniýetyny görer adyň ýokdugyny, diňläre gepleşiginiň ýokdugyny prezident Berdimuhammedow özi boýun alýar. İkinji tarapdan Türkmen medeniýetyny senzura ýol berilmeýänligi aýdylýar. Türkmen medeniýet kanuny senzurany gadagyn edýär. Emma Türkmen mediasyny senzura saklanyp garly. Hatta prezident Berdimuhammedow özüniň hem sözleriniň senzura salynýanlygy, onuň kesilip, tesgirlenip, şu zat aýtdy, bu zat aýtdy diýen görnüşde berilýänligi barada azatlyga ýygiderli maglumat gelip bolýar. Bu ýagdaý Türkmen medeniýetynyň halkyň sogaşmagyna alyp geldi. Türkmen mediasynyň, Türkmen telewizionynyň halkyň köpçülikleýin sogaşmagyna alyp geldi. Bu prezidentiň aýdýan sözlerinden hem tasdik bolýar. Türkmen tomaşaçylary, Türkmen okuwçylary esasan daşary ýurtlaryň mediasyna tomaşa edýärler. Daşary ýurtlaryň mediasyndan maglumat almaga çalışýarlar. Şoňlan bir wagtda Türkmenistan maglumata gödөгçilik etmegi dowam etdirýär. Maglumat çäklendirmelerini saklap galmaga çalışýar. Internetde gödөгçilik edýär. Käbir saatlar ýapyklygyna galýar. Eýsem siz okuwçylar, azatlygyň dinleýijileri, Türkmenistan jurnalistleriň ýagdaýy, garaşsyz jurnalistleriň ýagdaýy ýa-da garaşsyz habar bermek mümkinçilikleri barda näme pikir edýärsiňiz?
Türkmenistanlı jurnalistler şuun kıyali ýagdaýda işlemelimi ýa-da olaryň ýagdaýy ýeňilleşdirilmelimi? Eger jurnalistlaryň iş şertleri gowlanyrylsa, olaryň çäklendirmeleri öňünden aýrylsa, bu Türkmenistanyň ösüşine peýda getirermi ýa-da ziýan getirer? Meseleleriň aýdylmagy, meseleler barada türlü pikirleriň orta atylmagy, jurnalistik derňewleriň geçirilmegi Türkmenistanyň halkynyň peýdasyna ýa-da ziýanyna. Bu arada biz sizin pikirleriňize garaşýarys. Şoň bilen birlikde eger gepleşiklerimiz halayan bolsaňyz, olaryň aşagyndan like, ýagny halayan düýmesini basyp, olar paýlaşmagy unutmalygyňyzy soraýarys. Şeýle de sizden eger ol ýa-da beýlik temada gepleşik taýýarlamagymyzy isleýän bolsaňyz, bu arada pikirleriňizi aýtmaga çagyrýarys. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň, hormatly dinleýijiler.